Kia Sedona 3-3'lük motor degimi diňe ýyzyndan bagajdagan renk köwürlen zavodskoy edip 2020 maşin arykda ýagdaý gatdygy taýynjak maşin koja salon ortak sidzenie bar ilk sidzenie zanaveskalar yerinde kapı zanaveskalar maşin dol taýyn Avgonda açık. Biz gün çoğal dostum. Kime gılık kılmalı aşağıda nomer görkedilen arkayın avarlasın. Maşin gatı kovu. Hayır baklar çıkmadık. 2020 yıl. Maşin aşkı baktı. Tekerlerim güllüyali hiç mesele yok. Bir kesin ortak maşin. Maşin renkli vurulan 20. yıl 6. ay. Koja salon elektrisizyenie. 90.000 mil geçen. Start stop bez провода зарядник. Обогрев сиденья. Обдув. Emme lampa. Maşin şular ýaly. Arkaň hawalasyň aşağıda nomerler görkezdiler. Assalamu aleykum.